Gurban-Nazar Ezizow. Tawut. Meniň atam bardy. Atamyňam tawudy. Onuň haçan, nähili sebäplere görä tawut ýasadyny bilemok. Ýöne men atamyň tawudynyň bardygyny bilýärdim. Tut agajyndan ýasalan şol berdasy tawut biziň ýerdeminimizde saklanýardy. Gijeler beýlede dursun. Hatda günnüýüň günartanlary hem ýerdemine girmek meýesser gelende ýok zatlar ýadyma düşüp depe saçym ýüşýärdi. Iň beteri hem ol tawut menne adamyň kellesine gelip biljek iň ýürek gysyrjy, iň bir tukat pikirler oýarýardy. Şäheriň giden bir raýonyny bizden başga hiç kimde tawut bolmansaň onuň hyrydarym känni. Kägünler ikilap-üçläp hyrdar tapylýardy. Özümiziň saklap ýören şu geň emlägimize men ne begenjegimi bilýärdim, ne de gynanjagmy. Tawudyň hyrydarlary zor gapymyzy kakyp duran soňlar, men adamlar diňe ölýärler-o diýip pikir edýärdim. Şol tawut howlymyzda peýda bolan soň atam bilen kakamyň arasynda oňukly ýerli çaklaşmalar dörap başlady. Kaka, sogap gazanmaga başga ýol ýokmudy? Diýip kakam atamyň göwnüne degmez ýaly seresabrak äheň bilen aýdýardy. Ýerimiz darlyk edenak oglum diýip atam sakkalyny sypalaýardy. Ýolla ýyza oňa büdürejek gumanyň ýok, ol ýerdeminne. Ola şeýle welin, ýeri weliniň näme? Howluda tawut bolan soň bugün erta ajal gelip ýakandan tutajak ýaly bolup dur. Atam şondan soň massaja ýylgyrdy da "Gowar oglum, gowar. Käwagt ölüm hakynda pikir edämegem ýerliksiz bolmaz" diýerdi. Onsoňam özüň bilýän, bu jelagaýda hiç kimde tawut ýok ahyryn. Gurrun şunda oturdy. Kapı bolsa şol kakylyp duranlar. Äkidilenne üstün ýuqajyk tozan gatlygy basan tawudymyz gaýdyp gelende ýugulup ardynyp öz göwümtil renk bilen enaý uşun berýärdi. Kakam araba salyp ýene atama iýgenerdi. Kaka diýana, şu tawut saklamagyň gowy niýetmi? Gowy niýetmi, erwet niýetmi? Onçasyny özüň bil. Ýöne adam diýenim, sen isleseňem ölýänler, islemeseňem. Ýerlerdine ýarajak şaýyň şumaň bolsa, saklamak erwet däldir. Ine, men erte ölerin. Şonda nä dersiň? İksany ýasa şalmanyň üstünde ýup, şoňa minnerwem ýola salaryn diýjekmi? Atamyň gaharynyň gelenini bilip, kakam ýene iýne dolanardy. Adamlar bolsa şol gelip duranlar. Wagtal atam tawudy howlynyň ortasyna çykaryp, sallanjak bejeren ýaly onuň goşan çüýlerini berkiderdi. Eger renk solypdyr diýip pikir etse, alardy da renkläp goýbererdi. Şeýle söýgü bilen tawudy bejerýän atama men näme diýip näme aýtjagymy bilemokdym. Onuň ähli duýgusy ölen bolara çemelli diýip içime geplederdim. Ýaz geçip Tomuz geçip güýz geldi. Bağlaryň saralan ýapraklary ýene şeýle bir göňülsiz gaçýardy welin. Göňüme bolmasa, olar iň bolmany ölümüň öň ýüzünde howada bir salym saklanmaly ýaly. Günleriň birinde kakam piýan bolup gelip atamdan iýdensiz tawudy ýerdeminden çykardy da ony palta bilen kulawram etdi. Kim saklasa şol saklasyn. Men indiden beýlek beýle jada çydam edip bilmen. Penjereden seredip duran atamyň gazaply sesi kulağıma ýyldy. Hay wenezzana. Şundan başga bir sözüm diýmedi de içini çekip aşağı çökdi. Penjereniň aňyrsynda onuň nä halladygyny bilemok. Bilmäme de şükür edýärdim. Güýz basynyň ýerginsiz ýagşy ýaly. Tawut gereklilerim şol gapyny kakyp duranlar. Tawda ýokdur diýen jogaby eşden soňlar, olar ýagşyň astynda
nirä gitjegini bilmän aljarlyk halda maslahatlaşýardylar. Ay, ula bolmady diýip zeýrenýärdiler. Şeýle ýagdaý gören soň atam ahmyrdan hem gynançdan ýaňa müzderip galýardy. Kakymyň ýüzüne gatyp bilen seredýärdi-de öz jaýyna geçip gidýärdi. Tiz wagtdan soň 80 ser uran atamyň haly yaramazlaşy ugrady. Ýanyny mazalyere beren atam täretinem düşekdetmeli bolýardy. Onuň inni galmajagyna göz ýeten soň kakym dogan garnaşlarymyza, dost ýarlarymyza habar etdi. Hoşlaşmakçy bolsaňyz gije galmaň. Esasy geljek adamlar gelip ýetişenden soň atam uzak jepa çekmän jan berdi. Pahir agşamara jan beren soň ertir ir bilen jaýlamaly diýen maslahata gelindi. Ertirki kopjak howsaladan hiç kimin habary bolman soň kakym hayal etmän atamyň doganyna ýaşulymyza tabydyň ýokdugyny aýtmaly boldy. Şoňa da şükür. Adamlar tabyt gözleginde iki ýany urnumy ugradylar. Gijanyň ýaryna çelli tabydy bolajak adamlaryň hemmesiniň gapysy hakyrly. Gidenem iki elini burununa sokup gelýärdi. Beh, adamlar hem meniň kakam ýaly pikir edýän bolara çemerli. Şol zady bir saklamaly. Gerek bolsa iýilçilikdir, elbetde tapylar diýenler diýip men içime gep edýärdim. Ulu bir şäherde tabyt ýokdy. Ahyry daňsaz berende bir ýaşy adam gapymyzyň agzynda maşyny durdy-da howlaga ýerdi. Bir kysana adam çykdyn ho. Howlar enki saralan çaşap giden tabyt sallylar. Iýilçilikde şoňa da şükür. Gün guşluk bolanda atamy tabyda mindirip ýola düşdük. Men öňüm bu ýoldan telim gerek geçipdim. Emma ol hiç wagt şu gerek ýaly taşyksyz geň bolup görünmedi. Ellerim üstünde jygyllap barýan betgelşik tabytda ýatan atam göwnme bolmasa häzir kellesini gallaryp "Oglum, maňa çekişdirçi, renk getir. Bu tabydy päwlikden çykma edeli" diýjek ýaly. Adam soňky gerek ynjamaz ýaly. Tabytlar berk bolmalylar. Gerek bolaýar.